Gorohananyň 6500 hektaryny kenariyaka tokoýluklar, 36320 hektarynyň garagym we gyzylgym sahralarynyň belli bir çäkleri eýelýär. Gorohana Turan pesdiginiň çägeli çöl dolugynyň demirgazyk çäklerine ýerleşýär. Gorohanaň gabakly we görüllü bölümleri Amy derýanyň çep kenaryna, Nargy bölüm bolsa sag kenaryna ýerleşendir. Gorohanaň görüllü bölümini tokoy soňlarynyň ýaşaýyş işçiligi hasaba alınıp, kän duş gelýänligi bellenilip geçilýär. Tokoyda ösümlikler gür we garşyk ýerleşendir. Gorohana ýylyň islenlik passynda da özüniň gözel keşfi hemde täsinlikleri bilen görüni haýrana goýýar. Häzirki pursatlarda da derýaýaka tokoýlar owodunlygy we özüne çekijiligi bilen tapawutlanyp, Gorohana hünärmenleri tarapyndan haýwanlar we ösümlikleri bilen baglanşykly mögsümleýin özgörtmeleri hasaba alınýar hemde ylmy taýdan giňişleýin öwrenilýär. Ýylyň dowamynda toplanylan ähli maglumatlar tebigat ýyl ýazgysyna geçirilýär. Amy derýa döwlet tebiga Gorohanasyna daşky gurşagy goramak, Gorohanaň ösümlik we haýwanat dünýäsini, ekologymny öwrenmek boýunça ylmy barlygynyň en semeti alınıp barly. Gorohanada ösümlik hemde haýwanat dünýäsiniň dikeldilmegi, hasam baýlaşdyrylmagy urunly netijeli işler geçirilýär. Bu ýerde gysaýlaryny derýanyň üstünden uçup geçýän mögsümleýin gyşlaýan guşlaryň bir näçe görnüşi mesen tutýar. Gorohanaň esasy aýratynlyklarynyň birem bu ýerde asylly soğun ady bilen tanylýan tokoy soğunynyň duş gelmegidir. Häzirki wagtda olar goramak, sanyny köpertmek boýunça geçirilýän işler öz netijelerini berýär. Tokoýdaky ösýän ösümlikleriň ýapraklary, gülleri, miwelerdir kökleri bu ýerde ýaşaýan haýwanlaryň, mörmöjekliň esasy ýymit düzüm bolup hyzmat edýär. Gorohanaň ösümlik dünýäsi özüniň köp türlüligi bilen tapawutlanýar.